Salam hormatly watandaşlar. Bağışlayan bugün geç çıkan efiri sebep yurdun içinden haberlere araştım. Her vilayetten haber gelip durdu. Sen ben cemlenyança vakt geçti. Giyeceğim bir vakti olup durayım. Son için gelen haberlerden başlayın. Yurdun içinde o haberi yok vatandaşlar. Son nire canlıştan adiye adamların özlerinden gelen malumata göre hemme yerde kesel var sol adamlar kat havatırlanyalar birbirine kesel yok sol mukan. Yani sol kesel yok şu andur. Ana aşabattan gelen malumata göre şu geçen hep dedi, şu değerli geçen hep dedi toy bolonuna bir toya katnaşan adamların içinde bir yüzellak olay adam sol virüs bilen kesellerdir. Solunun köpüsü lokmanlar. Haber verişine göre adı belli, yurda, şehre, vilayete adı belli lokmanların kesellep yok olanı var. Bir topar. Ben hayiş ettim solun atlarını bana uğratmak baradı. Belki şu nerte gelir, ben size son haber veren koşmaçı bu arada. İkinciden sonra sol biri yok olsa bizimkilerine müyüşüp ayıda var yalardı. Yani böyle yerde de adamlar bir keselben yokuştu. Katıkan adam. Yani şu kesele yolu oldu. Bilim var. Ben bu zatları ne için ne diyeyim? Şu zatların önünü almak için adamlar, vatandaşlar, iyidinizde kalan, vatandaş karaları, aydın, can edin, barmasılar, uyuşmeseler. Kabır olsun son pul çıkarayan aftamandı. Pul yok şu taydı. Neme gerek kırgınçılığı ver, özcanın şu tadı novata durcuk. Barma, özcanında haypını dersin. Düşünürüm şolar iyidinizde karalar. Gidiyemi var adamı ara tapavut saklamar birekten ol. Onu vatları da kasnışıp dıknışıp birek saç yolu oynamak neme gerek önde sonunda pul yok. Gördünüz mü bankın 20 adam dur sonun köpe pul verilecek kalanı didi verin önünde terapiye başka iş bile. Neme gerek o tadı 50 adam 100 adam var duracak. Ne? Aşabattan gelip koşan haber sol vatandaşlar. Yine de aşabattan aydınlayan habere göre son devir polislerin dili süyecektir. Adamla vurlaşan şeyle salikatli, şeyle medeniyetli vurlaşıyorlar. O zaman hen kırıp duran polisler inni duyanlar da cevap karşılığın vaktinin kolayla yani. Halkın ona cevap vermeliler. Sol cevap karşılığını duyup başladılar. Son için bulan deli süyücüye. Eğer siz cenayet etmedik bolsanız, elinizde halkın kanı yok bolsa, geçin onu halkın tarafına. Näme üçin siz polisler halktan talep ediýäňiz, ağzınıza, yüzüňize maska takanyň diýip. Ozala 6 aýlap kowulak geldiňiz maska takmak gadagany. Bir günne de beýle tersine ütgediňizde indi halktan maska takanyň diýip talep ediýäňiz ýa jerime salýan. Jenayetkar siziň özüňiz. Näme üçin? Ol halka şu imi barada, koronavirus barada ya on howpy barada, on ýokançlygy barada aýdylmady. Näme üçin öňünden çare görülmedi. Siz döwletiň elindäki gurar, şol döwletiň, hökümetiň bir mehanizmi kizip, bir şuruby şaýjagady. Ýöne siz şol mehanizmi, siz şonu ýöredip, çarhypelleri işledip durun, şoň içine mesarupga atylan ýaly, Türkmenistan raýatlaryny atýanyň aňyrdan üwep edip çıkarýan adamlar, biwine adamlar. Onun üçin elinizde gany ýok adamlar. Halka beýtip azar berme. Görseňizem görmedik tren bolup geçin. Ana bir aňa aýdyp ötýär.
Olam ýa-da Aşgabatdan gelen habar. Dün akşam diýe bir ýerde oturşykdan gelýärdik diýdi. Men aýdyp oturmaýyn, erkek kişimi gyýlarmy, näçe adam polis maşyny gelip ýanymyzda maçugalyny bilen goýup gyýgyryp näme işläp ýöňüň han duruň näme ol çykdy diýe sana honun märsi bol. Ýanymda goroýlady bol aýtdym diýdi. Meňe koronavirusum ma ýa sen häzir eliňden diýişlärin ýa-da ýüzüňe tükürerni idim bol. Ýa-ni sen maşyna menip şo ýerde zypyny berdiler diýe. Ene polisleňem ölesi gelene eken watandaşlar. Bolun da hakykatdan dün akşam Aşgabatda. Enne har özüni polisen nädip gorulmagyny bildi ene. Polis goloýlasa eliňden niýişlärini ýa ýüzüňe tükürerni ise bolly goturdy. Yaragym gerekkä utaýdy. Yumrugym gerekkä özüň açyk gidýän. O elbetde be. Halkyň aýdýan zady. Inanmak pardymyz bar, belki şeýledir. Ýöne halkym özüni nähile marda bir emelleriň ýa gurallaryň, usullaryň üstü bilen goramarla öz janyny ýa öz azatlygyny ýa öz hakyky. Ben halkyma ugur tapıcı. Yoksam şunu tapara bilen gürleşdikden taýpasyn. Onlarça tüken fabrik bar Türkmenistan. Paxtany özümizden öňürýär, marly özümizden öňe. Hani bir ýasalýan bir maskalar ýa marlylar. Nirä gidýär? Näme üçin şonu halka orawa görenaklar? Näme üçin şonu halka mowut paýlanaklar? Şunu ýaly baý döwlet. Satmalan bolsa ony bir garaşaýa satyp bolar oň bahasy. Näme üçin ol başda 5 manat, soň 10 manat. Indi 15 manat. Näme millet näme bi? Rockefeller'in çağaları däl ho bankdan alyp çykaryp berýär ýaly. Halkda pul ýok. Halkda güzäran dolandyrmagy, gazanç etmäge hiç ýyly mümkinçilik ýok. Siz şoňa bir düşünýäňizmi? Ýurdun daşyny akylar, hana näçe ýatdy karantinni Türkiýedekiler iş tapman, işler bilme. Innem tapan pullaryny ýurda uradyp bilen akla geçiren akla. Nähili bir durmuş boldy. Binahil hereket bilen bu halky gyryp soňuna ýetmekçimsiz. Maksadyňyz näme? Hökümet aýdyn halkyň öňüne çykyndy. Ol hondan märsi bolup köýlüň arasyna balyk tutanmaly. Senden balykçy bormy? Çeňegeme dogry dur saklap bileňek. Ene şeýdip bular halka alajak bolýar. Sen balyk tutdyň, tutmadyň, halkyň ne azaryny adamlar ýere çörek tapana. Sen o taýda aç halkyň onu balyk tutanok, ona mor 2 sany lakka balygyn, ol diýär ýetim çağalara urady ýany. Sen 14 ýyllap bütün halkyň agzyndan ırsganyny alyp halky ýetim goýdun. Şo zatlar barada kellesini işleden agul. Ene onun ağız olur, ol watan satan programasyna ýazýarlar. Ene hormatlyymyz eýtdi, hormatlyymyz beýtdi. Ene bolu bir işleri şol watandaşlar. Ene şol görýänmi? Ene komissiýa koronavirus ýok diýdi. Ýöne ökün çeşmesinden her gün her etrapda her vilayetde orlarça yüzlerce adam ýok bolupdy. Giden marda gelen ýoksa kesellen sagylyp öýme geldim diýen adam ýok. Onu o näme kesel eger koronavirus bolmasa? O şota gitdi bütün dünýä saglyk saklaýyş goramasynyň wekilleri. Şol kesellep ölüp ýatan adamlar onu näme kesellen ölýär? Mergimi ol gara hassalykmy? Hiç daýdan akly. Halkyň arasyna inni gep gurrun ýaýra diýe hökümetiň kiler. Yok ol koronavirus ol ýanky doňuz dümegi ol arada bolup geçdi. Şol doňuz dümegi ýa şoňa meňdeş ine şondan bolýar. Aýhok doňuz dümegi bolsa onu bütün dünýä ýa saglyk saklaýyş goramasy bütün dünýä ýanky jan kakardy. Şular ýaly keselçilik göredi diýip.
Ana aýdyp durlar ine Hytaýda ýene orýanky çuma keseli tapyldy, ýa Mongoliýada çykdy 2-3 ine şu ýaly ýa 10 adam keselletdi. Onu näme üçin Türkmenistan aýdan akly 100 adam keselledi diýip informasiýa bar koronavirusy. Ýöne onun koronavirusy diýip aýdan akkamyzy. 100 adam bir şäherde bar. Bir etrapda bar kesellen. Maňa şugun ana daha şowdan habar geldi. Bir maşgalada 5 adam keselle. 4'üsi eýýam ýok bolan. Ol 4 adam şu 50 bilen 60 aralygyna adamlar. Ýöne olar näme adam dälmi? Olar raýat dälmi? Olar inni pensa çykyp gözlerini görüp aktyk söýüp oturmaly adamlar. Näme üçin bir wagtynda neri ýok bolýar? Näme üçin bir ýön hemmesi öýkän çeşme dikdi. Bu näil beýle bolýar? Şu soralar hiç birisine cevap yok vatandaşlar. Ýöne cevap bermeli bolar hökümet. Ana şol cevap soramak üçin ine şuun Amerikanyň New York şäherine ol ýanky deňiziň kenaryna şu plyaj diýär-de diňjar stolagyna hemde şol Manhattan iň uly raýony bar New Yorkyň şoň üstünde ýanky samalyot onuň guyrugyna ol gidip ýatan ullakan banner şo taýda da hani Türkmenistanyň ýanky oşadarnagy içindäki prezidenti onuň suraty onuň diktator diýen ýazgysy bilen ýüze çylyklary 3 sagatlap şäheriň içinde aýladylar. Hem kenarda hem şäheriň üstünde. Ýöne bärde şular ýaly düzgün marda ol New Yorkyň içinde birinciden ol nebaskır ýok diýdi. Gidip ýatan jaýlaryň arasyna ol samalýoty suraty da düşürip boljak gelse uçuk diýdi. Emma şol iň amatly ýeri kenar deň şäheriň garasynaky kenar diňjar zonasy plyaj onuň şo takkellerini arypdyrlar men onu goýdum ýa-ni. Ondan bir saatdan soň roligi 50 minutluk menäme anypdyr. Ýöne bağışlan onuň köp alyp baranak samalyot näme derre uçup geçip gidýär. On ýygynyň ylgap suraty düşürýär ýagdaý ýok da watandaşlar. Ondan onu bir ýerden alypdyrlar, suraty düşüripdirler. Şäheriň içinde mümkinä birinden New Yorkda hemme ýerde ýanky maşyna stoýankasy ýok, durulgasy goýup boljak. İkinciden dıkmışık şäher o köçäň üstünden geçsekmi bellisi ýok. Şoň üçin olar şular ýaly bir ýerde durup suraty düşürmegi makul bilipdirler. Ýöne ol samalyot şonu kenardan giden ýarym sagatlap bir tarafa geçip gidiyor. Gidip ýatan ýemede näçe kilometr uzak giden plyaj. İçi dolu adam hemme kişem serediýär. O suraty düşürip ýatan kim bir-birinin soraşy oturarlar kim bilýän diktator bini haýsy döwletin kini. Ýöne o New Yorkdaky ofislerini işaret bilýärler o diktatoryň kimdi. Berekella watandaşlar. Adamlar öz aralaryna öz gazanjyndan pul çykaryp şu zatlary dünýä aşgar etmek üçin oýlap tapan zatlary görün ýylyň güýji sylyň güýji diýil ýani bizde talantly halkymyz bar watandaşlar. Şundan azar hiç kimin kelletine gelmedi. New York'ta samalyotun guyruğuna diktatorun şekillen diktator tip yazılan banner aylama 10 milyon ilatlı şäheriň üstünde. Şonu etdiler bizim Türkmenistanly watandaşlar. Hemmäňiz ulakan taňry ýalkasyn sag bolun, toýuňyzda gaýtsan. O gatnaşan adamlar şuna ýanky pul çykaryp kömek ederler. Hemmäňize ýüzesedi barlajan sizin toýuňyzda saçaňyza gaýtaryp bersin. Gatullyk kany işetdiň. Siýasy netijesi gatullykan boldy. Ulu tomaşa entäk öňümizde 29-na Washington'a geçirilmeli miting bar. Onam taýýarlap otylar. Esasy talap şo taýda. Türkmenistanyň prezidentine onuň bütün dünýä saglygy saklaýyş goramasyna. Näme üçin? Bütün dünýäň öňünde bar zady ýok diýip görkezýärler.
Näme üçin koronawirusyň barlygyny boyuna alanaklar. Näme üçin bütün dünýä saglygy saklaýyş guramasy diktatora yaranjanlyk edýär ýa oňa ýapçylyk edýär. Diýmek bärde diňe para bar. Bärde diňe peşkeş bar. Ene watandaşlar. Bizim halkymyz gyrlyp ýatyr bir çetinde beýlekler bolsa şol halkymyzy göz ýaşyny ýa onuň ölümini pula çalışýar. Şoňa çalışdyrýanam ýene-de öz türkmen şolara para berip ödeden jenaýatynyň üstüne gömjek bolup. Näme üçin gurban olup yanvar ýa fevral aýyna bar ýa gelýär biz şoň öňüne alýasyp çykyş edip halkyna ýüzlenmedi mesele. Şol işleri eden bolsa, kömek eden bolsa aprelde, maýda bir halkyň başyna gelen apy tupanyna, açlykda kömek eden bolsa halk her näde düşünerdi. Ol halkyň öňüni özüni açyp görkezdi. 14 ýyllap haýsy bir insan näme bir haýwança da ýok adamyň döwlete ýolbaşy bolup oturan. Öz tohumy bilen iýip içip döwleti ýurdu dibinen boşatdy bolady. Ana şu zapara aýdyp otursun, rolikde goýupdylar. Döwleti mal satyp çykardy. On meşgunyň dowamyny näçe 40-dan owrak kerhanany satyp goýupdy. Nire ılgap barýar, nire howlup barýar. Halkda pul barmy şol kerhanalary satyn almak? Ýok. Ýeke biznesmen galym şonu satyn almak? Ýok. Diňe öz ilen çalyny ýa-da tohumy. Diýmek kime satdy? Daşar ýurtlara satdy. Ýok, goý satsyn. Ýöne on hemme edýäni çykarýan karary hemme bir kanuny ana arkaýyna aýdyp otur. Pullar kan bolsa o näse tölesinler. Ýöne Hasan halk hakimiyet öz eline alyndan soň ene döwletiň halkyň saýlajak täze parlamenti onuň hemme kabul eden kararlaryny bir kanuny karar çykaranyny ene şonu belli bor hemmesi. Şo zatlaryň bolar watandaşlar. Buların hemmesinin pirin käbaga barlar bir gün durberň. Geçek ýeri ýokdur. Jogap kaçykdan bilen hiç birisi tutmaýar. Biz 21-nji asyrda elektron döwürde ýaşap otyr. Ähli jogap bermeli bol eden jenaýat üçin. Ekoşunlar aýdyp gelýär türmelerde adamlaryň gyrylýan sany sajagy ýok. Açın kapılaryny, boşadyň şo benniler gitsin çağalarynyň arasyna. Azaryny da däl. Ne İçeri İşler Ministriniň, ne türme başlygynyň, ne türme sakçysynyň, ne de olara gözegçilik kontrolü edýän prokuratura işgärleriň. Nadzor olan işe. Siz pikir edýän kölege de galarsyňyz, galmarsyňyz. Soň şol bennileriň oturan kamerasyna oturmaly bolarsyňyz. Gitjek ýeriňiz ýok. Nire gaçyp gitseňiz getirirler sizi. Ene şeýle ýagdaýlar watandaşlar. Şoň üçin New York'daky bolun emani aksiýany biz hemme tarap bilen açyp görkezip bilmedik diýip watandaşlarymyz zaňa da aýtdylar da aňyrdan. Şäp New York'un üstüne drone uçurmagan bolanak ýa-da drona bilýän şol howa galyp ýokardan surat alýan aparat. Şäp ol gatullykan milyonlap şäher oň üstüne hemme zat ullanmagan bolanak howpsuzlyk meselesi dur. Şoň üçin şol kenardan alyp durup gördüň şolum düşnükli şolum ýeterli. Müňlerçe, 10 müňlerçe, 100 müňlerçe adam gördü onu. Ene 29-nak aksiýamyz bar. Şoňa da biz hemmemiz taýýarlanmaly. Men bir bilşime göre hana aýdyp durlar da, meselen Türkiýede awgustda çelli, ýanky uly mitinglere gadagançylyk bar diýip aýdyldy. Bulan kanundan elimizde alyp görmämisden plan zat diýip bolanakda kart oýnanýaly ýa bolar ýa bolmaz. Ýöne şol 50 adam hikaye ýerde aýdylýa başlar ömede 100 adama gola ýygnanyşyp bolýar diýende. Ana şol 19-na geçiriljek zat aýdyp oturlar ertihine ýene bir ýigidimiz çykyş etjek. Olam şo zatlara çalkyp çagyryp otur. Ýöne men ýene bir gezek gaýtalap aýdýan watandaşlar bir kanun hereket etmeli. Onu biz günahkar bolar. Gelecekte geçirecek ulu mitinglemede bir ziyan getirir. Şoňa dogry düşünün. Janyňyz ýanyp duranam bolsa, agdyňyzdan ot çykýanam bolsa, birazajyk şu zatlary indi çekip çydamaly wagty geldi. Bizim daşyndan adamlar ýurdun içi taýýarlanmasa, biçişmese biz daşyndan edi biljek işimiz ýok. Serhetler ýapyp
Vatandaşlar şunu doğru düşünün. Şonuň üçin ýene bir gezek gaýtalabaý diýen. Şo köçede durmak bolanak ýetişganaň öňünde. Göne geçikdiň aňyr çetine ýöne boýnuňyzda plakatyňyz bolsun. Geçin sesinizi çykarmaňda ýetişgana tarap boýnuňyzy uzadyňda gülüp geçin ýa tükürüp geçin ol öýdi üçin ýöne durmaň şo taýdy. Öňüňden parit çykdy. Ýok men geçip barýan, men protestim, men köçede barýan. Men näme kime ýamanlyk etdim? Ýa durmak, köçäni beklemek, maşin hereketine diýan getiremek. Trotuardan geçip barýan. Hiç kime haýbat atamak, hiç kime gorkudamak. Ine şey diýip aýtsaňyz bolar. Näme üçin ýok? Gelin onuň barlak görelim. Şunda näme diýär Türkiýanyň polisi size ýa bize. Onu aňyr çetine geçeňizde 50 adam ursat berilýän bolsa, öňki ýalňyşlyklar göz öňüne tutup, hereden töwereňizde şol hökümetiň şogulçylary ýa-da yani provokatorlar gelmesin, gelse de surat alın şolar ählisini. Adın familiýasyny beler ýa. Soňra tawşan polisi ine şolar provokator. Ha provokatorly meselede hana görýärmi diýenki eden çykyşymda aýtdym da şol biri men Nurberdi Han lakamy bilen watandaşym. Aýman şo taýdan dek geçsek gal hiç bolmany şolan aýnasyna daş atjak. Menem aýtdym, ol ýa hökümetiň adamsy bolmaly. Şolar ýaly provokasiýon çykyş edýän bar. Olam alyp ýazypdyr. 3-4 ýerde, 3-4 saýtda. Aýna maňa şey diýdi. Aýmen mertebem peseldi. Aýna şu diýen sözleri bilen gaýtam hökümetiň adamlaryna öwretdi daşlamany. Zanini sen Nurberdi Hanyň adyny göterýän bolsaň, Nurberdi Hanyň akylyny göter. Menden sana nesihat. Bir zady ýazmadan owul kelläňi işlep, pikirlen. Şu ýazýan dadyň barady. Sen ullukan adam. Sen etmejek dadyň onu näme üçin ýazýan? Men etjek galim diýende men gaharym gelip ýazy. Ondan sen o taýda diýipsin, biziň başymyza düşen derdi, sen özüň çekeňak, bileňak näme. Men çekmeýänim, sen nirden bilýän? Ha? Näme men ýanymda oturmyn? Ya men ýerimde galalardan habar alyp otyrym, olaň ýagdaýyny ýa gününi gözörany bilýänmi sen? Ha? Men maşgalam 30 ýyl näme dert çekdi? Bu hökümetden sen bilýän 1%-ni ýok. Onun için bilmeýän dadyň barada görülemi? Hago dogry diýipsiň, aýranmalsaň, berekelle. Indi men erti imsala geçecekdim. Bu geç ýyllygyny. Onu imsala geçsek bolsam, onu başda ýazmalykda. Hago men şu teklibi gorlaýan, menem ýyllygyny imsala geçikçek boýumdan plakaty asyp diýen bolsa, ene sen onu hakykatdan Nurberdi Hanyň adyny göterme münasip. Ol ýok, men onu daşlajak soňundan ene sen maňa şey diýdiň diýip pitçiňe öz edem hata işini men boynuma näme üçin atýan? Sen günäkara o taýda. Sen şeýtjek diýeniň üçin hökümet sen şu hökümetiň adamsy bolmasaň hökümet alyp ýa beri Türkiň polisini ene şular şeýtjek bolýar diýip. Bir otur oýlan pikirlen. Onsaňam sen erkek kişi bir ýerde ýazyň, bir ýerde goýdyň. Şeýledem sen eşitdiňde men sana jogap berip otyrym ekrana. Sen bir saýtda, 2 saýtda, 3 saýtda goýup ene şolar ýaly öýköledim. Başla sen erkek kişi nämeden öýköleýän sen? Öz ýazan zadyny tersligine düşünmän öýköleýän. Onu otur ber. Men sana aýtdym, mene diýjegim şol. Indi kitap bar, ýazjak zadyň barady. Enim oýlan. Beýleklerde maslahat. Halkyň garşysyna ediljek provokasiýon hereketlere ýol bermäň hiç biriň. Diliňizem ýarmaň, sözüňizem harj etmäň. Sebäp ol bütün halkyň etjek işiniň garşysyna işleýär. Sene aýtdyň, soňundan sözüň iýdiň aldyň, ene ol miting gurnajak bolýarlar, erti Türk polisiniň öňüne jogap bermeli. Bir oýlana, ol adamlar wagtyny, puluny hemme zaten harj edip, adamlary jaň edip, ýygnap, gelin dogallar diýip ýerli ýerde üýşürip oty, senem alyp men daşlynjak diýip olyň öňünden geçirmezlik mümkinçiligini döredýär. O taýda men günäm ýok, sen günäň bar. Otur oýlan da ordanam, soňra özüň isteseň ýaz, isteseň ýazmada otur ber şo taýda. Ýok men aýdym gaty görýänmiň, çyk men kanalymdan gitdi başga ýerde ýazyny. Biz halka gezek gelenine gaty jogapkärçilikli çemeleşmeli. Bir diýen zadyň bir düşünüp, ol ilçhany gorulýan ýer. Başga da sen barıp ol
emede köçeden geçip barýan Türkmenistanyň adamsynyň şol ilçin ýüzüni daşarakdan durup gatyrak söz aýtjak diýsen, ine ol öz diýsin. Ýöne sen ol ilçhanany daşlajak diýsen, ol hem jenaýat bolýar. Şonu aýdaýyn diýdim. Ine şeýle watandaşlar, ýene de ýadylarynda atlarkan biz nädip watana dolanmaly, nädip haçan barmaly, nädip barmaly diýilen soraglary gatkan howa. Şoňa biz jogap gözläp otyrys watandaşlar. Ýöne häzirlikçe sorag bardy, bizden hem jogap ýok, her bir zady seredip görýärse, ýuridik taýdan, kanun taýdan. Şumal ýeke iş ýok ýa deşik ýok Türkmenistana girme. Gadagat. 50 adam, 100 adam, 1000 adam girenne de olar ýygnamagy otaydy ýa kameralar boşadyp goýdy hökümet. Bir günde de 1 milyon adam Türkmenistana girip biljekkä. Girse işi gaýtjak ol hökümetiň, şonu bilip otyr. Inem ýetişpilliginden ýurtda ozal satyp ýetişmedik zatlaryny, ýerasy ýerüsi baýlyklar hemme jyňşymal satyp çykaryp otyr. Düşnükli. Kaçmaka hemme zat deger degmeden satyp kaçyp gideýärdi. Soň gerek bolsa ýurdum kreditini goýup gitjek. Ýöne bir zat o şol bir kanun bilen prezident wezipesini eýläp oturan bir kanunanda. Onu islenlik suwtda 5 murda suwd edip berer watandaşlar. Onu bizde dol suwtnama bar. Onu halkara guramalarym bilýär, döwletlerim bilýär. Ýöne onu soňra wagt gelenden halkara tribunadan aýdyp berer. Haçan situasiýa üýtgän. Şoň üçin biz gaýrat edeliň ýene bir gede çydamlyrak bolaýlyň. Şol hökümete özümiziň ejirligimizi görkezmäliň, ana ýazypdyr watandaşlar burnu ýüzüňizi sallamaň, göz ýaşyňyzy görkezmäň, o mert duralyn, gelin jebesleşeliň, beleleşeliň diýip şona etmeli. Hökmen etmeli watandaşlar. Bizdini öňe gitmeli, başga ýol ýok. Seredin den anlamydyň nädip aglap eden çykyşyny. Ol bir adam ýa bir zena. Inanyň maňa her günne şolar ýaly agly çykyş bilen maňa ondan on mäsden zenan jaň edýär. Hem ýurdyň daşynyň hem ýurdyň içini. Maňa nähil nerwi gerek? Bu zatlar eşdip dinläp oturmagy. Maňa nähil ýürek gerek çydamagy. Ondan aýdýaňyz ýüzüň solyk görünýär, keypiň ýok, näme ýok. Ýadadyňmy ýa hökümetden çekinýärmi? Ol hökümet men el ýeter ýerimde däl watandaşlar. Elime düşdün şonu görürsiň. Näme bolýan ol hökümetiň? Ýöne wagty däl, ýeri däl, mümkinçilik ýok. Aýdyp otyny elimiz ýüpsiz daňylygy. Hemmemiziň günümiz şol. Hemmemiziň hem ýyzymyzda galan edilimiz bar şol ýurtda. Menkilerim edilseňki alaglap otyr otaydy. Ýöne diýişini gysyp otyrsa 30 ýyl urulup, ýenjilip, çağırılıp, ýykylyp, sürüşilip, bular eýen bezbolly şozatlardan indi zombi ýaly bolup otyr, ursalar mensdelerin sesini çykaranagyň. Sep olar şo günne kaýyl boldular. Mendenem geçip bilen atlar, hökümete de zat diýip bilen atlar. Men doganlarynyşym sizden üýtgeşik däl ýa sizinkilerden. Beýle gaýratly bolsa olaryň gidip hökümetin edil maňlaýyna beräýmeli ýaly bol. Ene? Bu kesel hemmemizde bar. Hemme maşgalamyzda bar. Her bir öýde bar. Ýöne şunu ýuwaş-ýuwaşdan gysyp çykarmaly gorkyny. Ol başga gep. Bizem diýýär diýmeli sözi. Ýöne häzirlikçe situasiýa ýurduň içinde bişip ýetişen. Şo bişmese 5 welaýetden galmasa onu biziň galmasa onu biziň işimiz diňe gany öküşlik bilen gotarar. İki tarapda. Ondan soň ol o taýdaky uruş ele bir ýara galynandan soň ol ýara işledilmän ýygyny gynyny ýa-da kamera hranyna goýulýan däl watandaşlar. Tüpeň bir atandan soň gidýändir ýygy. Men ýöne situasiýany şoňa ýetirmän. Nähilem bolsa bir kanuny ýollar tapyp hiç bolmana şu diňe mitingler üstü bilen hakimedi halka tapşyrmakçy. Şoň tarapdary bolup çykyş edýän. Ýöne beýdip halky gyryp oturjak bolsalar, onda menim harp ýaşagym geýer. Näme üçin ýok? Entek elimde güýç bar. Menim awtomaty işledip bilýän. O mergenlikde o rembaýy alyp çapdyň ama ýöne o taýda duran keýiň maňlaýyna notlap bilýän.
Men obrazlaýnaýdy. Ýöne eger gerek bolsa, şuna mejbur etseler menim elime ýaragalar. Sebäp ol men watanym. O taýda menem ölülerim garşyp beti beýlik halkyň köle. Menem göbek kanım dökülenýär. Men howsarlamymy o taýda gyrylyp beti. Ýöne hökümetinkiler ýene bir gezek oýlanyň. Şeňmi? Size mümkinçilik bar, egini pagollar. Geçin halkyň tarapyna. Soňra soňky tüýkülük saqqal ezmez diýe. Näme diýseňiz peýdasy ýok soňra. Halkyň arkasynda bolduk, biz gyrada durduk. Biz hiç zat edemzak. Yo, olar ýaly argumenti biziň garşymyza getirme. Ya şuň belli külli geçin halkyň tarapyna, ýoksa mana diktatorlaryň jang jogap berersiň. Inni duýduňyzmy onuň gaçyp gitjegini? Inni gübelliňizmi? Men näçe aýbar aýdyk gelýär. Şonuň uçşok ýa gaçşak samolýotyna size orun bolmaz diýip. Bildiňizmi? Ola gaçyp gider, jezasyny siz çekersiňiz. O gelýänçe ondan soňra siz ony o taýda owda nepede garşyladyr. Olam gelir, gitjek gerýär. Şoň üçin wagtyňyz waka häziren bir pille. Halkyň tarapyna geçin diýip. Açyň türmeleri boşadyň ähli bennileri. Siz olar öldürmäge o taýda hakyňyz ýok. Şeňmi? Ölüm jezasy ýok Türkmenistanda kanun boýunça. Siz şolar garyp otyňyz şu. Egini pagollar, oýlanyň, pikirleniň. Bolýa watandaşlar sag oturuň, saglykda görüşelim, ýertireçelim.